Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gaderli dinleyijiler. Şun 2016-njy ýylyň 13-nji maýy hepdeniň anyny. Habarlar günnälik gepleşigimizde Pragdaky studiýadan men Sehra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Britan premier ministriniň öwlan eden täze inisiatiwasyna laýyklykda öňkü Sowet ýurtlarynyň elitasynyň Beýik Britaniýadaky gymmatbaha emlekleri has köp derňige sedewar bolup biler. Täze başlanyç emlekden kimleriň bähbit görýändigini anyklamak üçin döwlet tarapyndan hasaba alınmagyny talap edýär. Gepleşigimizde bu barada taýýarlan raportymyzda eşdirip şeýlede Türkmen prezidenti Gurbanly Berdimuhammedowyň Belarusa eden sapary barada Belarus jurnalisti bilen geçiren interwýumyzda перекрывали выходы из метро на площади, где проходило возложение. Balkanabat şäherindäki jaýlardan çanak antennalaryň aýrylyp başlananyny barada Balkan welaýatyna sapar eden yerli ýazyjynyň berjek gürüňlerini ulu köşelerin gorkuny referiyetiriye şolçuyunun Fransunyň dowamyny aýyrmasaňyz özüňiz aýryýar diýýärmişler. we beýleki maglumatlary dikkatiňize hödürler. Yarım saatlyk habarlar günnälik gepleşigimiziň başynda günüň täzelikleri bilen tanyş bolaň. 13-nji maýda ýaragly adamlaryň topary Iragyň paýtagtyndaky kafeýa hüjüm edip adynyň 13 adamy öldürdi we başga 15 tansyny yaralady. Bu waka Bagdadyň 80 kilometr demirradygynda ýerleşen Balat sewitinde, ýagny şaý musulmanlarynyň köpçülikligiň ýaşaýan sewitinde boldy. Islam döwleti atly ekstremist topar hüjümi ödüniň amala aşyrandygyny öňe sürüp online beýanat çap etdi. Balatdaky bu waka Bagdatda 93 adamyň ölümine we başga 165 tansynyň yaralanmagyna sebäp bolan bomba hüjümlerinden diňe sanlyja gün soň boldy. 13-nji maýdaky hüjümde agyr yaraglar bilen yaraglanan 3 adam Baladyň kafesindäki adamlaryň köpçüligine odaşdy. Wakanyň bolan ýerine polisiýa gelendesine hüjümçüleriň ikisi özüni partlatdy. Siriýadaky partlamada Hizballah toporunyň ýokary derejelik harby komandiri öldürildi. Bu Liwanly şaý söwüşçü toporuny agyr uruw boldy. Gurun edilen topor Mustafa Badreddiniň ölümi bilen baglanşykly jekmejek maglumat bermedi. Emma düýbi Beýrutda ýerleşen Al-Mayeden telekanalynyň beren maglumatyna görä Badreddin Israýlyň howa darbasynda öldürilipdir. Israýl öňe sürülen bu maglumat barada hinide çenli kommentari bilen çykyş etmedi. Badreddin Liwanyň öňkü premier ministri Rafik Haririni öldürmekde gaýwany suud edilen 4 adamyň biridir. Badreddiniň ölümini 13-nji maýda ýaýradan beýanatynda ma'lum eden Hizballah topary ol 1982-nji ýyldan bäri islamçy operasiýalaryň tas ählisine gatnaşdy diýdi. Türkiýanyň harby güýçleri ýurdun günorta gündorunda agla we Kürtleriň ýaşaýan ýerinde ýüze çykan soňky ýowuzlyklarda 8 sany hökümet esgeriniň we Kürdistanyň işçiler partiýasynyň 6 agzasynyň ölendigini aýdýarlar. Türk armiýasynyň 13-nji maýda ýerden beýanatynda Hakkari welaýatynda PKK söwüşçüleri bilen bolan çaknyşyklarda 6 esgeriň öldürilendigi we başga 8 sansynyň yaralanandygy aýdylýar. Şeýlede beýanatda Hakkari'de tehnik meseleler sebäpli harby uçarın helakçılığa uçramagy netijesinde başga 2 esgeriň ölendigi bellenýär. PKK'nın 6 söwüşçüsü regionda geçirilen operasiýalar döwründe öldürildi diýilip Türk armiýasynyň beýanatynda nykdalýar. 2015-nji ýylyň iýul aýynda Türk hökümeti bilen Kürdistanyň işçiler partiýasynyň arasyndaky goşuk parahatçylyk prosesi şowsuz bolan bäri Türkiýanyň günorta gündorundaky ýowuzlyklar artdy. Gadagstanyň merkezindäki Kargandy şäheriniň sudy 2 ýerli ýaşaýjyny terrorçylyk aýplamalar bilen türme tutsaglygyna hüküm etdi. 13-nji maýda Kargandy regionunyň ýürüteleşen etrawary sudy Valeri Hadikini we Kuanyş Jumageliýew terrorizmi ýaýratmakda, dini agdarlygy möwjütmekde we Siriýadaky Islam döwleti atly söwüşçü topary adamlary hakyna tutmakda günäli tapdy. Islam dinini kabul eden Orsiýetli Hadikin 8 ýyl we Jumageliýew 5 ýarym türme tutsaglygyna hüküm edildi. Gadagstanyň berňöçüleri gürün edilen 2 adamyň internetde hakyky musulmanlaryň Siriýadaky jihada gatnaşmalydygyna çağırýan maglumatlary çap edendigini aýdýarlar.
12-nji maýda Pakistanyň we Bangladeşiň hökümetleri bir-biriniň ilçilerini çağırıp Bangladeşde islamçy lideriň dardan atylmagy bilen baglanyşykly bir protest bildirdiler. Bu iki musulman halk 1971-nji ýyldaky uruşda Bangladeş öz garaşsyzlygyny ýylan edýänçe bir ýurduň iki bölegide. Soňky bir näçe ýylyň dowamynda Bangladeş uruş döwründe Pakistanyň harby güýçlerini goldamakda aýplap adamlary suud edýär. Soňky ýyllarda Bangladeş 5 adamy ölüm jezasyna hükmetdi. Olaryň iň soňkysy Motiur Rehman Nizamidir. Pakistan Nizaminiň 11-nji maýda dardan atylmagyny gynandyrjy diýip häsiýetlendirdi. Hormatly dinleyijiler, siz şu saatdyň käbir möhüm habarlary bilen tanyş bolduňyz. Olar taýýarlap dikkatiňize ýetiren men Sehra. Saatlar ketmeden soň habarlar günnelik gepleşigimizi dowam etdirýäs. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň. Büyük Britaniýanyň premier ministri David Cameron 12-nji maýda täze inisiativany ýylan etdi. Bu inisiatiwa laýyklykda öňkü Sowet ýurtlarynyň elitasynyň Büyük Britaniýadaky gymmatbaha emlekleri has köp derňege sedewar bolup biler. Bu arada jekmejek maglumatlary kärdeşim Ýowşan Anurwanyň dinläliň. Premier Minister David Cameron'un 12-nji maýda ýylan eden täze planyna görä, Ozalky Sowet Soýuzyndan bolan syýasy we biznes elitasynyň wekilleri özleriniň Britaniýada edilen gymmatbaha gozgunmaýan emlekler sebäpli hasken jemgyýetçilik derňegine sedewar bolar. Hapa, ýagny gümürtük ýollar bilen gazanylan pullaryň ýurt içine akyp gelmeginiň, daşary ýurt kompaniýalarynyň Britaniýada gozgunmaýan emlek edinmeginiň ýa satyn almagynyň badyny gaçyrmagy gönükdirilen täze başlangyç emlekden kimleriň bähwit görýändigini anyklamak üçin döwlet tarapyndan hasaba alynmagyny talap edýär. Bu offshore ýagny daşary ýurt kompaniýalarynyň emlek ýetiniň hakyky şahsiýetini gizlin saklamak üçin ulanýan usuly bolup durýar. Täze düzgünleriň anyk nähil durmuşa geçiriljekdigi aýdyň däl, emma ortaýetden we Ozalky Sowet Soýuzynyň beýleki ýurtlaryndan bolan baý resmiýleriň we biznes adamlarynyň bir topar soňky ýyllarda Londonyny gymmatbaha desgalary ele geçirdi. Bu täze başlangyç ahyrynda şol baý adamlary ýaşyrynlykdan çykmagy mejbur edip biler. Täze düzgünler esasynda Britaniýada gozgunmaýan emlekleriniň eýetçiliginiň anyklanmagy mümkin şahslaryň we olaryň garnaşlarynyň käbirini nazara aýlalyň. Igor Shuvalow Prezident Vladimir Putin'in gol astyny premier ministriň birinji ornatary bolup işleýän Shuvalow daşary ýurtda gozgunmaýan emleginiň bardygyny açyk boýnarly. Ol özüniň hökmany girdeji jarnamasyny Awstriýada bir jaý kärenletini alanlygyny, Londonyny 480 kvadrat metrlik kwartirasynyň bardygyny görkezdi. Emma korrupsiýa garşy blok gelýän Aleksey Navalny geçen ýyl Shuvalowy özüniň Londondaky dol emlegini ýaşyrmakda aýplady. Ol Britaniýanyň yer registri boýunça dokumentini çap etdi we onda Shuvalowyň temistiriýasyna bakyp duran emlegi görkezilýär. 2014-nji ýylda Shuvalow bilen onuň aýalynyň kontrollugyna Rus firmasyna geçirilen bu emlegiň satuw bahy $18 million bolup durýar. Cameron'un täze aýdyňlyk inisiativasy Navalnyň 12-nji maýdaýdan sözlerine görä Shuvalow bu kwartirany öz offshore-nyň ýa-da daşary ýurt kompaniýasyndan kärenletini alym diýmäge mejbur edip de biler. Aliyevler Panama kagıllary ady bilen daşarky dünýä syzyp çykan dokumentler Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýewiň gyýyllary Leyla bilen Arzuwyň geçen ýyl Britaniýanyň Virginia adalaryna guran gizlin offshore kompaniýasynyň hem üstüne açdy. Bu kompaniýa Panama dokumentlerini gören neşirleriň tasdiklamagyna görä Britaniýada köp milyonluk gozgunmaýan emlekler dolandyrmak üçin ýöredilipdir. Panama kagıllarynyň partnýorlarynyň biri bolan Guramaçylykly jenaýat we korrupsiýa maglumatlary proýekti geçen ýyl Londonyny $25 million gowrak baha durýan bir ada firmasynyň eýetçiliginde bolan villanyň Ozal Aliýewiň eýetçiliginde bolanlygyny habar berdi. Azerbaýjanyň prezidenti we onuň aýaly 2010-njy ýylda bu firmadaky paýlaryny öz gyýyllary Leyla geçirdiler diýip habarda edilýär. Guramaçylykly jenaýat we korrupsiýa maglumatlary proýekti Aliýew maşgalasyny Londondaky başga köp milyonluk emlekler bilen hem baglanyşdyrýar. Elbetde resmi taýdan olaram offshore firmalaryna hasaba alynan. Kärdeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz.
Gepleşigimizi goňşy Owansandan gelpowşan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owansanyň hususy elçilikdäki Tolo telekanaly ýurtda ýowudlyklaryň geçen 1 ýylyň dowamynda 70 göterim artandygyny aýdýar. Bu telekanalyň geçiren derňewlerinde Owansanyň Demirady gündogorunda howpsuzlyk şertleriniň yaramadlygyna saklanyp galýanlygy, Faryab, Jowzjan we Serpul welaýetlerinde söwüşçüleriň barha güýçlenýändigi aýdylýar. Bu barada Owansana habarçymyz Şamerdan Guly Muradynyň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Tulu atlı yerli hususi teleýelim geçirenleriň belli bolşuna göre 2016-njy ýylyň aprel we mart aýynda jeňçiler Awganistanda öz hüjümini 70% artdyrypdyr. Demirgazyk gündogor Awganistanyň 6 welaýatynda howpsuzlyk şertleri ýokary derece yaramadlaşypdyr. Uruşlarda döwlet garşydaşlary bilen Awgan güýçleri ikisem ýetki çekipdir. İki tarapyň çatışygynda asuda ilatam ziyan görüpdir. Awgan güýçleri goranış ýagdaýynda durýar. Jeňçilere garşy üstünlikli harby operasiýa geçirilmändir. Awgan güýçleriniň Seweş komandasynda hem kynçylyk bar diýip derňewde ma'lum edilýär. Awganistanyň Goranmak Ministrliginiň medbugat wekili general döwlet weziriniň aýtmagyna görä, ýurdun 15 welaýatynda Awgan güýçleri jeňçilere garşy güreş alyp barýar. Jeňçilere garşy giýje tarapdan hem harby operasiýa başladylypdyr. Jeňçileriň 200-den gurrak hüjüminiň öňüne almagy Awgan güýçleri başarypdyr. Jeňçileriň plany Demirgazyk gündogor Awganistanda 3-4 welaýaty basyp almakdy. Ýöne Awgan güýçleri jeňçileriň hüjümine gaýta ul berdi. Şonuň bir misaly hem Gunduz welaýatydyr diýip general aýtdy. 15 taarruzi ameliyatuna welaýatyny keler. Dişpi ameliyat. De Kunduz welaýat muhalifin wejilşiwidi, asirşiwidi dokman. Demirgazyk Awganistanyň Faryab, Jowzjan we Serpul welaýatynda hem ýagdaýyň dartyrlydygy Tulu telekanalynyň geçiren derňewinde bellenýär. Bu üç welaýatda daşary ýurtly militanlaryň hem hereket edýänligi habar berilýär. Faryab we Jowzjan welaýatynda jeňçilere garşy geçirilen harby operasiýanyň netije berendigini general weziri öňe sürdi. Jeňçileri ýok etmek üçin tagalla edilýändigini general belledi. Taarruzi ameliyat de Faryab welaýatky, Jowzjan welaýatky, awdidan di guri de Baglan welaýat. Vice-prezident general dostumyň ýol başçylygynda Jowzjan we Serpul welaýatynda mundan 2 gün öň jeňçilere garşy harby çäre geçirildi. Serpul Jowzjan şaýolunyň jeňçilerden arasalanandygyny general dostum aýtdy. Emma Jowzjan welaýatynyň Derdap atly etrapynda dün 12-nji maýda jeňçiler Awgan güýçleriniň harby postlaryna hüjüm edipdir. Etrapda Erbeki atly yerli ýaraglylar bilen jeňçileriň arasynda şu günem çatışyň barýanlygyny resmiler aýdýar. Baglan welaýatynyň merkezine de jeňçiler hüjüm edipdir. Awgan güýçleriniň ençeme harby postlaryny jeňçiler basyp alypdyr. Awgan güýçleriniň öz iki harby merkezinden ýa-da çekilmäge mejbur bolandygyny Baglan welaýatynyň polisiýasynyň başlygy general Göz Muhammed Neziri hem tasdiqlady. Bezi merkezi şedan bodadan telefon az bezi berun baraya düşman taarruz و حملات خود شدت بخشیده بود. Awganistanyň Içeri işler ministrliginiň sözçüsi Necip Danışyň aýdysynça Baglan welaýatynyň käbir tebti jeňçileriň ýeçiligine geçipdir. Baglan merkezinde Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda aldym berdimli söwüş barýar. Jeňçileriň basyp alan ýerlerini ýygyna gaýdyp almak üçin alada edilýär. Jeňçilere garşy güreş boýunça Awgan harbylarynda ýeterli güýç bar diýip sözçü aýtdy. بغلان که من در اختیار دشمن بود. قسمت‌هایی را از او از دست دادیم، توانی را داریم دوباره ساحه را پاکسازی بکنیم. Baglan welaýatynyň Dendigory we Dendi Şahabaddin atly regionam jeňçileriň kontroluna galýar. Baglan welaýaty Demirgazyk gündogor Awganistan bilen paýtaxt Kabuly birleşdirýän çatyrykda ýerleşýär. Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda bolan uruş sebäpli Gunduz Baglan şaýolam ýollagçylar üçin ýapylypdyr. Mazar Kabul şaýoluna da jeňçileriň weham salýandygyny ýerli resmiler aýdýar. Şaýmerdan Guly Murady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys.
Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926 236 04 55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Türkmenistanyň prezidentiniň Belarusy edýän 2 günlük resmi sapary tamamlandy. Bu saparyň dowamında ýokary derejeli resmiýetiň duşuklary bilen bir hatarda Türkmenistanyň Minskdäki ilçihanasynyň täze binasy hem açyldy. Ýa-da Türkmen prezidentiniň Belarusyň paýtagtyna eden sapary şäheriň durmuşyna nähil täsir ýetirdi. Azatlyk radiosynyň Belarus gullugynyň Minskdäki habarçysy Igor Elyaş Türkmen prezidentiniň saparyny içinden ýerlap, onuň özüne galyran täsirleri barada Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Igor, Türkmenistanyň prezidentiniň sapary Minskiň durmuşyna nähil täsir ýetirdi? Да, действительно, перекрывали и метро, перекрывали выходы из метро. Metrolar köçeleri petiklendi. Yeňiş meýdançasyna gül deselerini goýmak çäresiniň dowamında bu ýere çykan metro geçerlileriniň ählisi ýapyldy. Köçeler petiklendi. Howa adatdan daşary howpsuzlyk çäreleriniň görülýändigini siňnata bolýardy. Emma bu Belarus üçin eýem adaty bir zada öwrüldi. Haçanda bu ýurda daşary ýurt liderler gelende, olary ulus sowfun dawara bilen garşylamak, göz üçin sagalanlary gurnamak, howpsuzlyk çärelerini gereginden artykmaç güýçlendirmek kadaly zada öwrüldi. Bu ýagdaý sebäpli elbetde Minskiň adaty ýaşaýjylary kötenýärler. Emma bu ýerde bellap geçmeli bir ýagdaý bar. Belaruslylaryň köpüsi Berdimuhammedowyň kimdigini bilmeýärler. Ýaşaýjylarda Berdimuhammedowyň sapary bilen baglylykda näme sebäpden bu kynçylyklary bilen ýüzbe-ýüz bolýandyklary barada belli bir soraglar hem döredi. У белорусов, у минчан, почему им приходится сталкиваться с такими неудобствами? Igor, Türkmenistanda prezidentiň barantas ähli ýerine diýenýaly tansçylar, sadanlar getirilýär, ulus şowhun dawaralar gurnalýar. Görünüşine görä Minskde hem Berdimuhammedowyň öňünde şular ýaly şowhun gurnalypdyr. Bu Belarus üçin näme derejede kadaly? Şeýle-de bu ýagdaý sizde nähil täsir galdyrdy? Это опять-таки полностью вкладывается, вписывается в общий... Ýanky aýdanymda Belarus hökümeti üçin bular ýaly kaçan çäherler geçirmek eýem adaty we kadaly bir zada öwrüldi. Häkimet daşary ýurt liderleri gelende hukman göz çykynçlyk bilen çäherleri geçirmelidir diýip oýlaýarlar. Aýdym saz toparlary, halalar, garady bularyň hemmeti eýem adaty bir zat. Türkmenistanda we Belarusda şeýle ýagdaýlaryň bolmagy bu ýurtlardaky awtoritar dolandyrys bilen bagly diýärin. Olar halkara atnaşyklaryny we iki ýurduň liderleriniň duşugyny hut şeýle gözüňe getirýän bolmaly. Которые именно так представляют себе международные отношения и встречу лидеров двух государств. Igor, Türkmen prezidentiniň sapary bilen bagly gözüňizde ýelen başga da zatlar boldymy? Нет, пожалуй, ничего такого, чтобы просто выбивалось совершенно. Yok, Belarus üçün adaty bolmady, kadadan çykma hiç bir zat gözüme ilmedi. Emma prezident Aleksandr Lukashenko'nun men Aşgabatda köp gezek saparda boldum. Biz Türkmenistanyň iň gowy tejribelerini ornaşdyryp başladyk diýmegi yerli demokratik jemgyýetçiligiň arasynda juda gülkü bilen garşylandy. Belarus adatça Türkmenistanyň bir has demokratik döwlet hasaplanýar. Lukashenko'nun häzir Türkmenistanyň iň gowy tejribelerini ornaşdyryp başladyk diýmegi diýsen gülkülü boldy. Ýöne umuman alnanda bu sapar juda tutup geçdi. Визит был достаточно, я бы сказал, серый. Azatlyk radiosynyň Belarus gullugynyň Minskdäki habarçysy Igor Elyaş bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Şunlar Balkan vilayatynyň Balkanabad şäherindäki ýaşaýyş jaýlaryndan hem çanyk antenalary aýyrmak we goşmaça otoglary ýykmak çäresiniň güýçlenenini habar berilýär. Bu çäreniň bolsa öňümüzdäki günlerde prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň vilayaty içek sapary bilen baglanyşyklydy aýdylýar. Emma şol bir wagtda bu barada resmi taýdan hiç ýyly maglumat berilmeýär. Biz bu mesele bilen gyzyklanyp şuň ýer bilen Balkan vilayatyna sapar eden Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş olduk. Amanmurada Balkanabad şäherindäki käbir ýaşaýyş jaýlaryndan çanyk antennalaryň aýrylýandygy habar berilýär. Bu barada sizde nähil maglumat bar? Nefta häzirki Balkanabad şäherini, şäherin ihaf köçeleriniň uğrundaky
çanak antenaları ayrılıyor. Şeyde köselerin kanunu Kurban Sultanezi, Türkmenbaşı, Azatlık diyen yani şayorlar giriyor. Hem de Nevşehir şehrinin 13. mikrorayonundaki aylardan çanak antenaları ayrılıyor. Şol şehre değişiklik olan Arlan, Kariyer, Düzmergen yani pasiyologlardaki çanak antenalarım iyi giderli ayrılıp geliniyor tekrar. Aman murada Balqanawat şäheriniň häkimetleri çanak antennalaryň aýrylmagynyň sebäbi barada bir düşündürüş berýärlermi? Elbette häkimiň işgärleriniň özüne bu wagtda berýän düşündürüş ýok. Ýöne yerli ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä, haçan olardan çanak antennalaryny aýrmagy talap edenlerini şäher häkimliginiň işgärleri sizin çanak antennalaryňyz şäheriň gorkuny ýa-da şol magistral ulu köşelerin gorkuny referi etdirýär, şol üçin Fransa onuň dowamyna aýrmasaňyz özünde aýrýar diýýärmişler. Şeýlerek maglumatlar. Amanrada bu Balqanawat şäherini çanak antennalaryň aýrylmagynyň prezidentiň velayet etjek sapar bilen baglanyşykly diýen habarlar hemme. Bu barada sizde bir maglumat barmy? Prezidentin saparı bilen bağlaştıryanlar bar yönü prezident ilkinci yedek Balkan vilayetine ya da Nevşehir şehrine sapar eden o. Yönü her yedek prezidentin saparının ümyanını şehir vilayet etraf hakimleri oğdu koydu düşüp önküsünden has işin görünecek bolýarlar prezidentin tankid edecek vaatlarını aýrmagy salşýaly şolaryň arasynda da jaýlaryň diwarına ýaşyrlyp salynýan jaýlar çanak antennaları ýaldaşlar var. Ýöne günnün onu şu sapar bilen baglanýar. Aşgabatyň käbir etrapçalarynda çanak antennalaryň eýem aýrylandygyny, käbirleriniň aýrylýandygyny bilýäs. Balqanawatda da häzirki pursa çanak antennalar aýrylýan bolsa, beýleki velayetdir şäherlerinde de çanak antennalar aýrylýan. Men soňky sapar menim Başoğuz şäherine soňky sapar barkaýdanma bolup bilse bir aýçany wagt boldy. Şonda yerli ýaşaýjylar Başoğuz şäheriniň şu arkalaşyk ýurtlarynyň medan paýtaht diýip elan edilýärligi bilen baglykda Başoğuz şäherindäki çanak antennalaryň tas ählisini ýani aýranlyklaryny ýani aýrdyranlyklaryny gurrun berdiler. Şeýle ýagdaý Mary şäherinde de bar, şeýle ýagdaý häzir Türkmenawat diýip atlandyrylýan Şäherjow şäherinde de var. Garabul şäherleriň hemmesinde horoz deňe hemmesinde de şol çanak antennalaryny aýrmak boýunça iyi giderli iş alınıplar diýär. Aman murada Aşgabatyň etrapçalarynda çanak antennalaryň deregine kabil liniýalaryň hödürlenýändigi habar berilýär. Indi Balqanawat şäherinde çanak antennalary aýrylan ýaşaýjylara başga alternatiwalar hödürlenýärmi? Hödürlenýän alternatiwa ýok, ýöne alternatiwalaryň adyny tutup meselem kabel telewizion diýen ýerden adyny tutup wada berýärler. Häzir hödürlenýän wada derejesinde galýar. Aman rada gepleşigimize atnaşyp beren gurulmaňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiňiz rawat bolsun. Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron poçta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä.
Gepleşigimize Mary welaýatynyň gelip gowşan maglumatymyzy bilen dowam etdirýäs. Şu ýylyň mart aýynda Türkmenistanyň çäklerine getirilen awtolog serişdeler üçin gümrük paşlarynyň möçüri baradaky düzgünnama täze üýtgetmeler girdilipdi. Bu täze düzgünleriň 1-nji maýdan başlap güýje girmek bilen Mary welaýatynda awtolog sowdasyny edýän käbir sowdagarlaryň öz işinden el çekenlik we daşary ýurtlardan getirilen ulaglaryň bahasynyň hem öňküsünden 20-30 göterim gymmatlandygy habar berilýär. Bu arada Türkmenistana habarçymyz Röwşen Çaryfyň berjek maglumatyny bilelikde diňläliň. Şu ýylyň 1-nji maýynda Türkmenistanyň çägine getirilmäge ruhsat edilen ähli maşinlara salynýan gümrük pajynyň kesgitlenmesinden soňra maşinlaryň bahasy epesli gymmatlady we bu ýagdaý maşin sowdasyna yaramaz täsirini ýetirdi. Salgyt gullugy tarapyndan ýaýradylan täze düzgünde öndürilenine 5 ýyl ýa ondan köp bolan maşinlaryň ýurda getirilmegi dogly gadagan edilýär we öndürilenine 5 ýyldan az bolan maşinlar üçin hem dürleme çörlerde agyr salgytlar göz öňünde tutulýar. Meselem şol düzgüne görä öndürilenine 4 ýyl bolan maşin ýurda getirilende oňa gümrük bahasynyň 50 götermi, ömrü 3 ýyl bolan maşina bahasynyň 40 götermi we 2 ýyl dolan maşina bolsa gümrük bahasynyň 25 götermi salgyt salynmagy göz öňünde tutulýar. Bu ýagdaý bolsa ýakyn wagtda çenli iň ýorgunly sowdalardan biri diýilip hasaplanylýan maşin sowdasyny girdeji getirmeýän kärleriň birine urdy. Şeýlelikde köp ýyldan bäri maşin sowdasy bilen meşgullanýan ençeme telekeçiler soňky döwür bu biznesden el çekip başladylar. Men oň maşin sowdasyny edýärdim ýöne indi men bu käri goýdum sebäbi mundan diňe ziýan çekip başladym. Soň ýene gowy günler gelende başlar nesip etse diýip özüni merdan diýip tanadan ildeşimiz Azatlyk radiosyna gurrun berdi. 40 ýaşlarynda kymarly merdan ýöne sowdagar däl. Ol soňky 10 ýyldan bäri diňe maşin sowdasy bilen meşgullanýar. Mar bolsa ikinji ýyl maşin sowdasynyň merkezi diýilip hasaplanýar. Şeýlelikde ikinji ýyl maşinlar tutuş ýurda edil şol ýerden paýlanýar diýse de bolýar. Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan merdan ýaly sowdagarlar bu çärenin girdilmegine nämenin sebäp bolandygyna we onuň kimin ýa kimleriň bähbidine hyzmat edýändigine düşünmeýärler. Emma bu ýagdaý ikinji ýyl maşina bolan talaby hem azaldypdyr. Men getiren maşinlarymı satyp bilemok sebäbi bularyň öňkü bahasyndan has gymmat bolanlygy sebäpli halk indi gymmat bahadan alasy gelmeýär. Ýogsa hamam özüm gowul alaşyk etjek bolýaryn diýip maşin sowdasy bilen meşgullanýan 45 ýaşlaryndaky beýle kurildeşimiz ýaz geldi aýdýar. Mary welaýatynyň ýaşaýjysy ýaz geldiğini aýtmagyna görä maşin sowdasyny diýde çökeren ýagdaý diňe salgyt pajynyň galdyrylmagy däl, ýurdun içinde ýeti duýulyp başlanan nagd pul kemçiligi hem oňa yaramaz täsirini ýetiripdir. Maşin sowdasy hem beýle sowdalar ýaly nagd pula edilse gowy ýöne soňky ýyllaryň içinde men hiç hili nagd sowda etdim diýen telekeçi göremok diýip ýaz geldi Azatlyk radiosyna beren interwýusynda aýdýar. Maşinlar daşary ýurtlardan getirilen üçin onuň sowdasy ýurdun içinde hem daşynda diňe dollar arkaly amala aşyrylýar. Türkmenistanda häzirki döwür banklar dollar satmaýarlar. Dollary gara bazardan almaga finansiallar üçin hem agyr jezalar göz öňünde tutulýar. Bu ýagdaýlar bileleşip maşin sowdasynyň haýallamagyna getirýär. Şeýlelikde merdan ýaly ýaz geldi hem maşin bazaryndaky sowdasyna goýup bolsun etmekçi. Onuň aýtmagyna görä bu sowda az pul bilen bolmaýar, netijede ol bu sowdany dowam etdirmäge hiç hili esas galmady diýýär. 1-nji maýda girdilen täze düzgünden bäri senesi 5 ýyly geçmedik maşinlaryň bahasy umumyň aýdylanda 3000-5000 dollar aralygynda gymmatlady. Meselem Türkmenistanda iň ýorgunly diýilip hasaplanýan we 2013-2014-nji ýyllarda öndürilen Toyota Corolla kysymly maşinlaryň öňkü bahasy 12-13 000 dollar bolanda onuň häzirki bahasy 17-18 000 dollara ýokarlandy. Bu ýagdaýa beýleki maşinlaryň misalynda hem göz ýetirse bolýar. Türkmenistanda ortaça aýlyk bolsa 300-400 dollar aralygy diýilip hasaplanýar. Habarçymyz Röwşen Çaryfyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimizde efirden maglumatlarymyz barada ýa-da beýleki temalar barada öz pikir araýşlaryňyzy, bellikleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medbuat email belisi gmail.com email adresimde hatura edip bilersiňiz ýa-da biziň bilen Moskwadaky telefon belimiz 79726 236 04 55 jaň edip ýa-da SMS uradyp habarlaşyp bilersiňiz. Şeýlede Line sosial ulamynda hem bizi tap bilersiňiz. Line ID-miz ýa-da salgymyz Azat Habar. Biziň bilen Facebook we Kontakty sosial ulamlar arkaly habarlaşmak isleseňiz, bu ulamlarda bizi gözlew bölümine Azatlyk radiosu Azat Habar ýazyp tap bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik gepleşigimiz hem geçirip utarýar. Gepleşigi Pragadaky studiodan men Sahra alyp bardym. Sazlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.
Müzik